Inanın, devlet toporuna mümkinçilikler var. Biz reformalı gatşart başlar ve biz arkamızda hükümetler olur. Bize pul verip kömek edecekler. Haçanla biz reformalar başlarında, haçanla biz tiyade demokratik sistemi kurulunu bütün dünyada şertleri var. Şuraya demokratik yoluna geçen devlete birinci vakt kömekti. Yine şu kömekler bizde gürleşirge biz alırız. За граница нам поможет. Полная тайна организации. Внимание! Tüz şolary yalançy pul üçin hemme zat etjek. Pul üçin günne 5 wagtyna däl, günne 5 wagtyna däl, 50, 500 wagtyna ummaljak adamlar inhaşylar. Şolar bilen hemme zat edip bolýar. Şoň üçin şu ulu güýçlerim şolary alaka adamlar ýürüýte seçip şolary gollap, finansiýerlik edip, pul berip şolary şeýdip gürledi otyr. Alasamtıklar, nadanlar, adam tetelli, adam emeňdiýän ýöne, adam bolmaýan mahluklarym bular gollap otyrlar. Çokunu otyrlar şolara.